Maňa soradyňmy? Her kim özüne jogap bersin, maňa soradyňmy? Daýy, a dur. Jigim, şunuň her dürli reňkinden ber. Bolýarmy? Ine, şuny bolýarmy? Dur, dur, daýy, daýy, dur. Al, al, kömek et. Daýy, dur, dur, ýuwaş, ýuwaş. Ýok, al, al. Hemmesinden al. Şulaňmy? Hawa, hawa, hemmesinden. Waý, daýy. Her setirden al. Men gözüme görkezerin sen. Gir, gir, gir. Gözüme görkezerin men. Onuň gözüne görkezerin. Waý. Ýarym janyndan bol. Puluňyz bir bar, daýy, bulaň hemmesi. Aşyr, derrew pul getir. Puluň gürrüňi ýok. Her setirinden al. Ine, alyber şulardan, al-la. Goýber. Her setirinden al. Aşyr, maşyn getir. Näme etjek puly? Al gidelim ýükläýin. Näme? Pul ýaly-da. Traktoryň puluny-da. Aý, traktor diýip aldyň-aý. Boldy onuň traktoryň puly. Traktor almaga geldik-dä, hoja. Traktoram alar. Biri ýeter. Jigim, her setirinden. Köýneklerdenem. Gülşat, beýtmäň. Men birinji geldim-ä. Men, jigim. Bir ýa kostum. Waý, duraýyň-a siz, men bular duruň. Garaşyň bir. Men şulara gorkazaryn. Kimiň söwda edýänini, kimiň etmeýänini. Gülşat, biri ýeterli. Men geldim-ä. Waý, duraý-da, duraý, Şat. Biri ýeterli-ä saňa, biri, biri. Şu bolýamy, daýy? Şu nähili? Ýükle, ýükle. Menden sorama, özüň bilýäň. Ýükle bir. Şu nähili? Ölçeginiň tapawudy ýokmy, hä? Ýükle bir. Bolýa. Biri, biri, biri. Daýy, beýtmeden aljak diýip dur-a, beýtme. Wah, gyzym, sen mana puluň nähili gazanýanyny bilemok. Ýer dyrnaşaklap gazanýarsyň, ýer dyrnaşaklap. Derrew, derrew! Häzir maşyn geler, salowmaleýkim. Eh! Şu puluň içinden... Hoja Durtjan. Näme? Birjigini alaýsana şo. Aý, ýok, how, gerek maňa, gerek. Hoja Durtjan, ýalbarýan, how, inim jan, agam hökmünde ýalbarýan. Birje kostum jan bar, ýeterlik-ä saňa, ýekeje kostum ýeterlik, how, bütin ömrüňe ýeterlik, ýekeje kostum jan bar. Birini alaý-a. Saňa ýarsy, ýarsy maňa, ýarsy saňa. Maňa gerek däl, how, maňa düýbünden gerek däl şo kostum jan. Aý, ony dogan-gardaşlaň bardyr, dogan-gardaşlaňa berersiň. Dogan-gardaşyma-da gerek däl şol. Gerek däl. Baýlarsyň traktorçylara, baýlarsyň. Traktorçylara gerek däl, traktor almaly men, traktor. Şu pula traktor almaly, hoja. Traktory indiki ýyl alarsyň. Hä, azal dur, çagalar. Traktory indiki ýyl alarsyň. Beýtmän, hoja Durtjan, häzirem bar, yzyna gaýtarar söwdany. Hawa. Boldy. Ine, şuň içinden sanadan alyberin. Gülşat! Gül. Beh. Beh, bulaň çyny öýtýän. How, ýaşuly, Gülşat! Maňa bir birini goýuň, how, beýtmäň. Beh. Şumy hasa? Hawa. Ýaman känlaýyn. Ýo, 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 göwnüňedir. Traktoryň puly gitdi. Aý, agam da size degişmesi kän. Tutuň, how, tutuň. Men gelerin ýene maňa. Bor, bor, gel. Bir kemsiz bezendiňizmi? Hawa! Men siziň iki gözüňizi dört etjek! Gyzlaryma gitdik! Gyzlaryma häzir jaýtgül gelýändir. Eşikleňize serede görüň üstüňize başyňyza. Birden o Seregülüň gyzlarynyň sypaty nätege nälet diýäýmesin. Hany, ýüzüňizi ýapyň hany derrew. Hawa Seregül jora. Sen nire bu ýerler nire gyz? Be, be, be. Men-ä şu günki ajaýyp baýramçylyk bilen gutlaýaýyn diýdim seni. Hawa, hemem şu gyzlaryňy sylaýyn diýip geldim. Aty sag bol, sag bol. Waý-eý. Ha, berekella. Aý, tüweleme, tüweleme, Jaýtygül jora. Ogullaryň-a jahyl çykypdyr gyz. Tüweleme. Ýöne bir ýany ujundan tutup öýerip, aýaklaryny duşabermeli bolupdyr. Hawa, hawa. Hawa, waý, agy. Şu gudaçylyga daga gitjek bolsaň, şu maňa Kok! diýäýgin. Hany, beýläk geç. Geç beýläk. Seregül gelin. Siz düşünmediňiz. Biz gudaçylyga özümiz geldik. Hawa. Men özüňe. Haýt, Mele! Maňa! Mele! Geç beýläk. Men men seň özüňe, gyzyňa söz aýtmaýyn. Mele! Geç diýdim beýläk. Geçdim, geçdim. Jora jan, oňa onuň indi bulaň haýsy birini öýerjek ine birinji başlapda. Aý men-ä bar-a şu günde-günde gazan ataryp oturman ýene. Ýedisinem bir günde öýerip 70. gazan ataraýsam diýýän. Tüweleme, tüweleme. Eje, ilki men öýer, galan ogluňy soň öýerin. Waý-eý, jora jan, şonyň-a syçan gören pişik ýaly ýalmany iýip dur gyz. A gyz, seň şunyň gyzyl çyzyna bolanokmyka diýýän. Ýo, beý diýme Seregül jora. Meň bu jagaşjam-a seň ol tul-tujak Halbikäň. Halbike janamy? Hawa. Waý-eý, aşyk şu çişikmi? Ýo, çişigem däldir hiç zady. Waý, şirpeleňdir bu, şirpeleň. Ana, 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 ana. Men gara, men şu ynha Hyjyrow ýaly ýedi sany ogullum, ýetişen ogullum bar. Hawa. Ana, seňem tüweleme ýedi sany ýetişenje ýaşajyk gyzlaň bar. Hawa, hawa, hawa. Hawa, şular ynha, waý, oglanlar! Waý, başlaň! Gyzlam, Sizem kemi galaýmaň şu oglanlardan. Harman nedir ýar ýar, Şir görmedik gözeller, Şermen nedir ýar ýar. Gyzyl gyzyl horazlar şularmydyr ýar ýar, Şir peleň diýip saýlan gyz şagalmydyr ýar ýar. Bä bä. Bä. Keýwany. Hä. Kim how bu süýr günordan adamlary ýatyrmak howlukşmak oýnap ýören kimmi? Waý, gyzlarymyza söz aýjy geldiler. Söz aýdyjy geldi? Hawa. Näme olar bir geçiripdirlermi bir zat? Hä. Ýa äkelipdirlermi? Näme meň näme üýşmede gyzym barmy? Mesele gyz diýip gyz berer ýaly. Waý, hä. Bu seret-ä olaň bolup durşuny. Seret, seret bolup durşuny. Ýediliň, ýediliň ýabysy ýaly kürtdürişip dur-a olar. Hä, näme boldy? Ýygnaň o körpejiňizi, ýygnaň körpäňizi. Körpe däldir o, gözüň giňiräk, kakasy men şulaň. Kakamyz o, kakamyz o körpe. Kakalar şony. Kakasy diýýän, diňle meni. Hä. Wah, kakasy. Hä. Gyz bir keseki maşgalasy. Gyzyňy apar başyň gutar diýýär. Kakasy Aý, toýa başlaberse sagja bola. näderkä? Aý nätseň şony et mundan owal menden sorapsyň aý bagty maňlaýlary bolsun. Ana gudajan bagtyň eli gudajan. Aý. Gel bäri kany ikimiz bir. Aý sagja bol Seregül jora. Iki guda bir günde toý edermiş ýar ýar. Iki guda deň bolup pişme geçer ýar ýar. Ahamyn, ahamyn. Galma, galma, galma şonda. Galaýma, taş, galma. Aý bereket. Aý tüweleme gyzlaram şeýle bolaýsa munda. Oňordyň geregem şo şoňa. Hany, ýigitler. Meselejigim, sen maňa durmuşa çykmana razymy? Çyk. Ýene bir gezek aýdýan, razymy? Çyk! Jigiň barmy öýde? Bar. Boldy onda. Gyýw, nire? Jigiň ýanyna. Waý, aý oglan, seň bilen oýun eder ýalam däldi. Yrdyň-la ýer çeken. Pikgim. Haw. Sen meň sekizinji mart baýramyma näme sowgat etjek? Diliň gürlese bolýa, näme sowgat et diýseň eten. Waý, şu sülük ýaly barmajyklama, al ýaňagyma näme gelişer öýtdüň? Sabyn alsam gowy bolaýmydy? Waý! Ezizim, men gaty erbet gabanjaňdyryn. Şu maňa ikilik edäýseň ýa-da üçlük edäýseň. Eje! Bar oglum bar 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 alnyň bagtyň açyk bolsun oglum. Peleňim. Şirim. Hyrlaber oglum. Borsum. Miau-wi hyrr. Ezizim, eger sen maňa öýlenseň, meni şu eliň aýasynda göterersiň-mä? Eliň aýasynda? Aý, şu eliň aýasynda syganjy ýeriň-ä götärin. Ýör! Dur, gel bärik! Bärik gel, gel. Ezizim, sen meni söýýäňmi? Waý, hawa. Çynyň bilen söýýäňmi? Çynym bilen. Çynyň bilen söýýäňmi? Onda telefonyma 5 manat geçirsene. Ha berekella. Ýör meni ýazdyraýyn, ýör. Almajak bolsaň elleme meni. Aljak, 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 aljak. Evet geldi. Ey, ey, geç! Sen tek ýetiş! Sen tek ýaşa! Bir towuklyň naharyny derrew iýmle! Hüý! Näme boldy? Aý kaka menem öýlenjek. Wee wee wee. Hany öňküň? Aý çalyşjaklaý. Eý, çalşyp durar el näme maşynyň respirator atylyr öýdýäňmi? Geç eýläk. Aý geldim-ow. Kimi çalyşjak bolýaň? Ýo, men çal içjek diýdim. Şeýlemi? Geçiň. Ýok-laý, men gidip gowusy çal içeýin-laý. Ha, berekella. Agzy birlikde bol bala. Alýo, eje! Ondan-a entegem habar-hatyr ýokdur. Synpdaşlarym bilen 25 ýyllyk duşuşyk toýumyz bar diýip şo gidişi. Gidenine bir sagatdan göni üç gün bolýar, üç gün. Men-ä näme etjegimem bilýän däldirin, eje jan. Özümem goýun alyp geldim şu wagt. Hawa. A gelenoga. A? Eje! Alýo! Sen-ow! Kime nädogry maglumatlar berip dursuň? Geldiňmi? Gelmeli däl ekeniň. Entegem entäbermeli ekeniň-dä, entew haýran. Paty-putyňy düwüp, hanha gapyň agzyna goýdum. Nirede düşegiň ýumşan bolsa, git-de şo ýerdejik ýaşaber, düşündiňmi? Sen o näme diýýäňi öz gulajyklaň eşitýäňmi sen? Eşidip aňyrsyna-da geçýän. Üç günläp nirede bolduň? Üç günläp nirede bolduň diýýän. Gyýw, ejem bilen gurbanlygyna sensiz gitdik. O bazara gurbanlygym üçin janynam özüm alyp geldim. Onam batgaň içinde ýykylyp, goýunam sypdyryp, yzyndan baryp obadaklap zordan tutup getirdim. Mundan başga merk gerekmi, näme işlediň? Bolýa-da how. Klasdaş oglanlarymyz bilen 25 ýyllyk belläp artygrak oturaýypdyrys-a walla. Näme bolupdyr-aý walla? Dömülipdir-aý diýip azaryny-da däl. Gyýw, ejem-ä öýkeledi. Doganam Aždar bilen ýolbarsam, Şu araňyzda näme bolan bolsa aýt, uýajygym körekeniň bellisini ederis diýip dyzaşyp durlar-a. Ýa-ra sen gidersiň, bolmasa-da men giderin, bolmasa-da nirde bolanyňy aýt. Agalam diýip meni gorkuzjak bolýaň-a, hä sen? Hawa, gorkuzjak bolýan. Daýylaňam aýt, babalaňa-da aýt, bolýamy? Şeýlemi? Sen-ow, düşün, aýtmak bolanok, Selbinyýaz. Şu aýtmak bolmaýan bolsa, şu giderin, şu giderinem, gelmenem, düşündiň dämi? Dursana-ow, aýtmana mejbur edýärsiň sen meni. Hä, mejbur etýän-dä. Mejbur edýän, ýatdan Mejbur çykarma. edýän, mejbur edýän. Bir ýerde gürläme goňşulaň ýanynda, wah, aýtmak bolanok-da. Nirede bolduň diýýän, bolmasa-da giderin häzir, sypatyň urdum. Meni başga planetadan gelýän gumanoidler alyp gitdi. Kimler, kimler? Aý, gumanoidler how, olar adam däl mahlukmy nämemi olar. Ýoguňa seredene gony alyp gidýärler olar. Gürläme goňşulaň ýanynda. Gyýw. Olar näme üçin seni alyp gidýär? Olar seni başyna ýapsynmy, hä? Başyna ýapsynmy? Olar-ow meň üstüm bilen ýerde ýaşaýan adamlary öwrenýärler. Adamlaryň ýaşaýyş durmuşyny öwrenýärler, beden gurluşyny öwrenýärler, düşünýäňmi? Waý, gyýw. Olaň diline nädip düşünýäň onsoň sen? Dogry, men olaryň dillerine düşünemok, ýöne olar türkmençäni suw ýaly bilýär. Aý, käbir sözlerini-ä özümem öwrendim-le indi. Ine, mysal üçin, şu näme diýmek, näme diýmek şu? Waý. Bilýäňmi şu näme diýmekdigini? Bilemok. Beh, ýerdäki adamlar täsin-ow diýdikleri bolýar şol. Hawa, onsoň olar seni näme bilen äkitdiler, nädip äkitdiler ezizim, hany şonam bir aýdyp ber maňa. Ýöne gürläýme, şu goňşy aýallaň ýanynda gürläýmeň. Olaň bir okarasy bar, käse ýaly. Okarany açýar, içine girýäň, şuu aýlanýaň, bek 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 bek. Şeýle seretdim, aýyň deňinden geçip barýan. Hä? Baryp bir planeta düşdüm. Nirä? Ýyldyza, how, ýyldyza gürläýme how sen, aýdaý gürlärsiň-laý. Ýyldyza düşdüm. Bärden diýdi, ýere çenli näçe wagtlyk ýol diýip menden soradylar. Menem, Siziň hasabyňyz bilen alty aýlyk ýol diýýär, olar şeý diýýär. Alty aýlyk ýol. Sen soransyň-a şolardan. Hawa, Hawa. alty aýlyk ýol diýýär. Hawa, hawa, onsoň? Aý, onsoň men diýdim, goýberiň meni. Meň gelinjigim garaşýar, çagalam garaşýar, sen düşüniň. Ýok, hoja gal, biz saňa gül ýaljak gumanoid gyza öýereýin diýýär. Gyýw, onsoň sen näme diýdiň? Aý, bar sürseňeläň-aý diýdim. Men-ow, öz aýaljygymy gumanoid gyza çalşarmy diýdim. Müň gumanoid gyza-da çalşamok, baryp göteriniň-ow, kellämi agyrtmaň diýdim. Waý, şu ýer çeken gumanoidlaň şu haýsy ýyldyzda ýaşaýanlaryny bir bileýin entek. Şu gözleri nämeler göräýerkä? Onsoňam-a seň gumanoidlaň çaýyňa-suwuňa seretmedilermi, oglan? A durşuňa hamyla süňk bolup dursuň-a! Anha, gyzymyzam ýetip gelýär. Saňa garaşyp naharymyzy iýmedik. Bal ýalyjak edip hana, kakmaç bişirdim. Ýör, şuny ýaly bolgusyz samahyrlamalaňy başga kişiň ýanyna aýdaýma, düşündiň dämi? Gürläýme ol goňşy Sen aýallaň gürleme. ýanynda. Sen gürleme. Sen, sen bir diliňe gaýym bolgun. Men gürlemen, ýöne sen gürleme. O taýdaky bag goýunam ertir gurbanlyga taýynlamaly, soýmaly. Düşündiň dämi? Ýöre. Be. Şu aýalymyň ynanjygylygam gowy zat how. Meň bir kel kelläme gelip ýören zatlar diýsene. Haýsy bag goýun şol? Getiriň maňa şo bag goýuny. Salam älik mähriban adamlar hemmäňiziň gurban baýramyňyz gutly bolsun kabul bolsun Oguljan nirdekä gyz bu ýokardan nur ýagýa owadan ýagyp durşuna gyz muny. Gyz men kiçijik zadama däl gyz görmez Wiý sen ýaly. yzymdan gelýäňmi gyz Waý. Waý jorajan saňa Gowmy dönsün gyz. Gurban baýramyň gutly bolsun Seňkem gutly. Ýarym sagatlap salamlaşyp durmanla görýäň. Gysgarak salamlaşaýaly. Gurban baýramyň gutly bolsun jora. Kabul bolsun. Indiki ýyllara-da hemmämize-de ýetirsin. Şeýle bolsun. Waý, Amangüljan täze eşikleň gutly bolsun gyz. Sag bol gyz. Köýnegiňem gutly bolsun, donuňam gutly bolsun, üýmäňem gutly bolsun, köwüşiňem, hemme zadyň gutly bolsun. Arasynda dem alsana Oguljan, dem al-a. Waý, dem alsam. Waý, ni sadap gaýçylara bardyňmy gyz Gurbanlyga? Sadap gaýçylara bardym, men-ä hiç zat iýibilmän gaýtdym-la gyz. Waý, o näme üçin? Manty bar, palow bar, dograma bar, hemme zat bar-a gyz. Hemme zat bar, towugam bar, mantam bar, palowam bar, ýok zat ýok. Ýöne meň iýýän etli gutabym ýok eken içinde. Etli diýýän, kädili gutap bile otly gutap ýok ekeni. Şu Amangül bar-a kädi bilen ot iýip otyp, özem ota meňzäp gidipdir gyz. Salona bardyňmy gyz sen şu gün gözellik salonyna? Hawa bardym, sen barmadyňla gyz salona? Men bardym-a gyz. Hä. Ýüzüme ýaprak ýapyp oturan mendim-ä tanamadyňmy meni? Waý şo ýaprakly sendiňmi? Ýüzüme ýaprak ýapyp otyrdym, ýene kim bar gördüňmi? Ýanyňda bir bedreli birem-ä otyrda. Kellesine bedre geýip oturan Gözele Özewe priçoska ýasadyp oturan ekenli gyz. Waý şo bedreli gözelmidi gyz? Gözel. Ýanynda Selbem bar-da onda, kirpik dakdyryp otyrdy şeýdip, eline-de dyrnak dakdyryp oturan Selbi gördüňmi? Häzir kirpik dakdyryp, dyrnak dakdyryp öýlerine gelsin gaýynyň näme diýjegini bilenok entegel. Dyrnagyny palta bile çapaýmasa gyz. Gurbanlyga näçe köýnek aldyň? Waý bar-ýogy üç sanyja köýnek aldym gyz gurbanlyga. Günde bir köýnegi geýip barak goňşulamyň içini ýakjak gyz Üç köýnegiňem gürrüňini etýäň, men-ä on köýnek, on gyňaç, on sany köwüş aldym. Ýazga aldyňmy? Ýazga aldym, indiki gurbanlykda bererin diýdim. Amagulyň edäýjegi, gyz şu gurbanlykda bar-a jora jan. Ýedi öýde nahar iýmek sogapdyr diýýä. Aý, sen-ä on ýedi öýdenem iýensiň, ýüzüň bir hili dogramy iýen ýalak bolup dur-la ýüzüň. On ýedi däl-le gyz, bary-ýogy 23 öýden iýdim ýaňyja. A gyz, hany men horlanjak, 90, 60, 90 boljak diýibem, ýenedem on ýedi öýden nahar iýdim diýýäň-ä sen. Ýuwaşla gyz Amangül, gurbanlyk geçensoň horlanjak diýdim-ä. Gurbanlykda horlanyp iýmeseň, hiç zat iýmeseň, nahara ýükälär-ä. Onnoňam Sadap gaýçyňka ine men bardym-da. O taýdanam dograma iýmedim-de. A Sadap gaýçy tutuş oba aýtmadymy gyz gürrüň edip, Dogry Oguljan aýtýaň. nahar iýenok diýip. Onyňam dogry, indi hiňňärlik duşmana barýan diýdiňmi? Wiý, ýör hiňňärlik uçaly. Ýok gyz, hiňňärlikde bir uçaly diýmek. Ýörsene gyz. Ýok-la gyz, geçen ýylam hiňňärlikde uçaly diýip bir ikimiziň bile duranymyzy bilýän. Birden gözümi açsam ýokarda asyl-asyl bolup men galypdyryn-a gyz. Seň agramyňa hiňňalykda bir uçmaly gyz. Waý, Amangüljan, seni özümden beýik görýän-dä, şoň üçin seni ýokaryk galdyryp goýdum. Ýok-la, şu gurbanlykda uçmaly, hiňňalykda bir uçmaly. Bolýa onda, ýör onda bar-a. Näme edeli diýsene. Hä. Orazgül ejemize täze elitka jaý berdiler. Ozz ejemize. Waý, Ozz eje diýende gurbanlyk edip otyr şu wagt. Hawa. Bu Aşhanasynda dagyn gyz bir elli-altmyş adam sygjak şeýle bir giň-giň owadan jaýlar. Waý. Jennet gyz ol bir görmek gerek ony. Oň nämesini diýýäň, Amangül jan? Ol otagyndan bul otagyna geçmek üçin ýarym gün gereg-ä. Men şoň üçin häzir gurbanlykda ozdejelere barmakam bir bent goşgy düzdüm şu gün özüm. Sen ozdejelerde ýitersiň o jaýda, Amangül, sen gowusy gitme. Ýitmen men kiçi jaýda oturaýaryn. Şo bir bent aýdym aýdaýyn onnoň ozdejelere gideli gurbanlyk iýmäne. Hany aýdany? Toýlaryňyz gutly bolsun, saçaňyz datly bolsun. Üç gün Gurban baýram gyza halaýyk gutly bolsun. Üç gün Gurban baýram gyza halaýyk gutly bolsun. Ýene bir gezek Gurban baýramyňyz gutly bolsun, kabul bolsun. Itiň ýarýamy itiň? It aýrylgy dur-ow, daňylgy dur, geliber. Bolýa. Waleýkim essalam. Gowumy ýagdaýlar? Almada. Bar özüňem alma. Gel geç. Näme iş näme bilýäňmi walla? Aý tüweleme näme. Ýok berekella gowy. Aşyr däde jaň edýän eliňe bilemok a. Wiý telefony öýde goýdum ahyryn. Özüm bärik mallaň ýanyna çykdym. O jaň edýän, jaň edýän, jaň edýän bir täzelik aýtjak bolup öküz bar o bir ýerde. Nirede? Aşyr däde ol öküz däl o başga zat ol. O şeýle bir semräpdir. Şeýle bir ýetişdiripdir o ilerki obadaky Hawa, berdi. Şo bir öküz ýetişdiripdir Aşyr däde. Agaňa ýet diňe saňa bereýin diýdi. Näçeräk dagy çykjak? Aý o bar-a, ol aý aýdaýyn men saňa aýdawa-da. 500, 600, aý 700, aý tonna barabar bar ol-ow. Tonna, tonna diýseň bar. Onuň ýalam bir öküz bolmaly bolsa? Öküz däl, ho, başga zat. Men-ä gorkdum ony göremde, ýöne küme üýşüp gelýän ýaly ol. Men arkasynda oturyp iýip çaý içip otyryn, tapjan ol. Üç-dört adamyň üstünde oturyp bilýär ol. He, gidip araly-la ony. Araly-da, aý indi bakagyny oňşarsyň-da özüň gürleş, men bilemok, ýöne men saňa habar edäýin diýdim. Aljak kän-ä ol öküzi. He. Bütin oba boljagyň eti, ýaňy daýaw zat ol başga zat. Öküz däl ol. Öküziň işi haýyrlaý. Bi dostuňy haçan gördüň sen? Gandymmy? Hawa. Aý, men-ä üç-dört gün bäri göremok. Näme, saglykmy? Aý, ýagdaý-a gowy däl ýaňy. Nätdiň-aý? Hawa. Näme bolýar, ýaranok, näme boldy? Hawa, ýaňy ýanyndan gelýän men şoň. Gözüniň agy ara saralypdyr. Özem iki gözem içine gidipdir. Göwresem horlanypdyr. Näme boldy hany, agşam düýşüme girdi şu. Hawa, hawa, aý, o diýen öwerlig-ä däl-ä, gojam ýagdaýy. Men-ä göwnüme ýaramady birhili. Nätdiň-aý? Gelen-gideni bir tanaýaň-ow. Aý, beterledip barýaň-laý walla. Gelen-gideni tanaýan diýip, ýaňy men baramda Aşyr diýip meň bilen görüşdi. Aý, bolýa, bolýa. Aýtjak bolamda Aşyra salam aýt diýýär. Çagalar gowumy diýip, men özüm menden soraýar. Agşam düýşüme giripdi. Agşamjyk düýşümde gördüm. Gowy dälmi özi? Öý, baryp soraýyn-a, ýör, gitjek hem sen. Eý, men edil şu wagt şoň ýanyndan geldim, onnoň men ýüregim ikinji gezek Ýok, ýok, bolýa. gyýym-gyýym boldy dary şony görüp, birhili boldum-da. Boldy, boldy, men baraýyn. Sora, sora. Bolýa, ony öküze ölçedelim-de, bolýa. Bolýa, bolýa. Goja Hudaýa şükür gowumy? Gelenini duýmanam näme? Duýmarsyň sen. Näme bolýar saňa? Näme bolýar? Guşlaram bolanok. Ýöne dürleme. Haýran galdyr. Ýok, azajyk bir kelläm agyrjak boldy ýöne gowy şu wagt. Dogry aýt, näme bolýar diýen saňa? Hudaýa şükür gowy, gowy men. Horlanypsyň sen, horlanaýypsyň sen, näme boldy? Ýok-ow, özüm ýeňil bolýan-ow men. Kelläň agyrýarmy? Ýok, häzir azajyk agyrjak boldy. Mana galmasa şuny üýtgetse sen galmasa şuny üýtgetse. Ýüz gözüňde ahyram bolupdyr-da sen. Düşeňe. Nirä? Nirä? Düşege. Düşekde ýat. Näme sen otyrdyň bärde how? Ana goja men janym sag how. Men gaty gowy bilýän. Seň janyň sagmy, sag dälmi, ony maňa öwretme sen. Näme bolýar saňa? Gel gel. Gel bäri. Derrew gel. Ýat derrew çadyra. Näme how, nädip gelip ýörüň how şeýdip, nädip gelip bildiň sen? Nädip gelebildiň how galma. Ýeke dostum, nädip gelebildiň? Galma. Nädip duýýaň özüňi? Öz duýşuň nähili seň? Kel ysgynym ýok ýaly, özümi gowşagrak duýýan. Gowşak gelemde gördüm gowşaklygyňy. Haçan başlady bu? E, şu ir bilen kelläm agyrjak boldy. Başym aýlanan ýalam boldy. Gelnejeň dagy nirde? E, şu gelnejeň bir Şagyzyň daýylary toý etýär, bir üçüni gowaý beräýdim. Muň ýaly boljagyny näbileýin men? Almam. Dost, men bardyryn. Pikir etmegin, men mydama ýanyňdadyryn. Ýalňyşýan bile guşadypdyr. Gaýrat et, kral dost. Men häzir lukmanyň däp-derman ugruna çykaýyn, bolýarmy? Hoja, men senmejigim, sen geç-de, näme otaýda dursuň? Näme boldy, hoja, eýgilikmi? Eýgilik bolsa geljegmi bar, bu? Oý, näme bolupdyr, aýt ahyry. Hoja. Ýeke donup galdym. Oý, näme bolupdyr gandyma? Baba rahatlaňa aýt, bolsun, al, gel. Araýly, ana, ol baryp gaýdaýly. Häzir. Aşyrzada! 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 Geliber, geliber, it daňylgydyr, geliber, geliber. Men bärde, bärde, geliber. Daňylgy durdy, arkaýyn geliber. Hazır. Hoca. Eýgilik mi? Ha? Alma boldy öýde. Ha? Ay ne ettin ay? Baba kalsana ya. Ah ey. Amangül. Hoja. Gowumy? Gowy saglykmy? Aý. Garnym. Näme garnym? Sekizinji doldum garnym men. Näme, näme boldy? Aý, hemmeň içinde bolýar-a ol. Ýogsa-da Aý, näme näme diýjek, o bus-bus diýmedi, Mustafa diýse näme, garnyňa bir zat boldumy? Garnym. Hüý! Saňa şo boldy. Ýalan bolaýmasyn, hoja! Gözüň bilen gördüňmi? Bilemok, ýör baraýyn, göräýin. Aý, hoja çörüňmi? Waý, garnym jana! Näme boldy, özüm aýdaryn. Ürüp barýan-a boldy. Hoja garaşalymy? Al, al. Goşuly. O bu näme etdigi boldugy, soň bu näme bi hakyna tutan bagşysy barmy ýerde, agyzy garaşyp diýip däli. Toba estagfurullah. Ýuwaş ol, ýuwaş. Näme ýuwaş, näme ýuwaş, Garrymjan, gowy ýigit. Wah, Garrymjan. Ýürek duruň. Näme eýýäm ugradypdyrlarmy? Ýok. Näme, bilenmi galyň. Oho, hojam! Geldiňizmi? Aý, tüweleme, ýaşy myhman aşypdyr diýipdirler. Gel hany, gel. A bar ogşaby, toba. O geçene salowmaleýkim. Äbärin, geliň, geçiň. Gandym. O, hojam, gel, geç. Aý, gandymyň özümi bi? Owa. Näme etdiň bolmasyn adamlary ýüzügara etdiň-ä walla. Hoja düşünsene. E, şu, şu ýapgynja keselläp barýan ýaly. E, janymy sag, daş çykaýyn-da, oglanlaram gelýär diýdim. Bir kebapjyk bişiräýin diýdim-de. Geçiň hoja, geçiň. Aý, sen-ä bar-a, gandym. Ýüzügara etdiň adamlary men habar edip. Ine-de-how, soňky deminde ýatyr, dosty geldi. Hoja senem anygyny bilip ondan bize habar etmeli ekeniň-dä. Mährämizi ýardylar gyz. Hawa, gyz bize Hawa, ýetişermikäk, ýetişmezmikäk diýip. Aý, ben näme eýýäm neme dälmikäň diýipdir-dä, haw, näme bilen bir. Arz et, aýra, boldy. Hä? Aýra diýen. Näme üçin beýtdiň-ow, gandym, adamlar ýüzügara edip. Beýtme. Adam çykyp bile görýär. Aý hoja nätdiňaý sen muny? Ýa o hoja indi men seň göwnüň diýip men öläýmelimi-aý? Ölmeli otur ölmeli. Goýsana hoja goý. Dogry-da bolar näme beýt. Haýyr Adamyň ýüzi garatma näme? Gandym jan uzak ýaşajaksyň. Uzak ýaşajaksyň. Ýok ol Nejep. Taňry rahat geçiň geçiň haşan gaşyna. Näme bişirýäň? Kebap bişirip otyr bal ýaly. Geçiň geçiň geçiň. Ýör gany ýör. Haýran galmaly boldy. Ýüzi garatýalar adamlary. Näme etdim? Bolýar, sen özüňe deň bolma. Goja düşün ho men ýapdymja keselläp barýan. Boldy boldy, sen özüňe deň bolma. Geç geç taşlan başla geç geç. Gawuna gel gawuna, gawuna gel gawuna, garpyza gel garpyza.